cuma etmeleýinni. Oglum ay yetişdinni. Hawa. Nefip bolsa qarly qakan ýalygy ýygyny törüne. Filmin edebiyat tarafını yazan Murat Hudaýguliýew. Çok bolsa goýmaskala bolmaly. Aňyrsy atla abraýly ýerler bolmaly. Menin kän kişiden maslahat sorak gördüm. O gyýy hakda da, aňyrsy hakda da gowdatlar aýtdylar. Ýöne Rejissöri Aradvika Jumayewa. şo kän gürliýe diýäýmesem, ay olam bolýala. Senem geň aldyr bilýän ba bolsa ola bolýar. Seni mara maňa bir zat diýmeli orta hedili diýende. Ije, kaka, ağam öýrýärmi? Operatori Juma Çaryýew. Nerden eşitdin? Kaka, sesin aňry geçtirip dura. Men sana aýtdym gaturlayan diýip. Näme? Gapy dinleýäňmisiz? Kaka, gapy dinläm zoga, özüň gaty gürleýäňde. Nime balajyklam. Bar siz öz işiňiz bilen bolýar. Filmi kevşirilen Arslan Gurbangelliýew. Barıň balajyklam. Resul? Allah durdy. Başlyk şoňa täzeden seretdi. Böyle. Leyli, Resul çılgın tayin etti mi? Resuluna iş bilenem tatlama bilenem işi yok. Başlyga beren sözüm ýadyna düşenok. O näme şüni? Başlyk garaşy ötüyor, gyssa ötüyor. Ola kompýuterde bir gyýda seredip, ardy edip ötür. Bäh, häsiýeti galman geçdaý. Çılga yetişermika? Bilmedim de. Mene onu başlygyň ýanyna ötüýän gowy işleýär diýip. Bu bolsa çylgysyna metmändir. Bäh. Ay, ananmayan ay dostcan. Giyce günü bir sekundum gödäwimden ha buýyd. Mun gavat geläýsine. Nämen gavat deläýşini? Wagtynyň näde bolsan? Ön kaşyk goýan ýydyňam gije günüň dowamyna bir sekundluk ýanyndan çykanok dämi? Ya ol 1 minutluk ýanyndan çykanokdymy? Ay sen ýadyňa oýun şäro, men aňrym ýanyp barýar, söýgüden ýaňa düşünýäňmi? Aýlatlar aýdam oturma, ýa tutup gitdik. Näme üçin şey diýäniň bilýän men. Näme üçin şey diýän? Aýda ne? Şona ölme bilesim gelýär. Bilen ok ha? Garaçynym dost bilemok. Görüp, dene diýän. Görüp bilen ok, hemişe urna bolşuny. Tapsana şeýitde şon ýar orda badyrlay. Näme görüp bolýan şona maýdanny? Men kiň hemişe urna bolşuny görülen ok. Sen kim iş uğruna olyamy? Aýdan oğma Rasuljan. Onu tassamaň ladyňam diýersiň. Kim tassamaň urun näde? Men taslaman gurrun ne diýän? Samerdan urç, men näme diýjek gollum? Näme diýjek boldun? Bagşlaň Merdan Nurüç. Resul näme diýjek boldy da tassama din parýas diýjek boldy. Men hemme zatdan habarym bar. Başlyk çylgyny sorap ötüyor. Şu gün çylgyny diýýär, başlyga tapşyrmaly. Taýin etmeseňiz özüňizden görüň. Ece, näme şeýle? Degme sene. Wäk elimmişdi. Ece kaka moýdurup bolanokma? Wah, şoňa bara, meňim güýjüm ýetenek goýdurman oglum. Ece kakam ýaş wagtym çalsalýadymy? Gyýyz kamam çalyp, hediller berendirle. Şonça wagt bäri çalyp ýören bolsa alajygym bolsa öwrenämeli kenna. Wah, entegem ökdülep ýörşügiz şoň. Bir hiçle oglum, aýdym aýtmasa kaýylla. Öňüm aýdym aýdanna gawat gelip, goňşymyzyň ogly entegem pilteklep ýör. Şoň üçinem saat çalmasyna kaýyl bolduk bize. Ay barda.
He, ine şeýle bolmaly. Vay ece, goýdurjak bolup görmediňmi kakamy? Mene şoňa öwrenşibem gidipdirin gyýdy. Öňe soň goýmajagyny gözüň ýeten bolsa, biz ulal ýançak bir ýere gatnadyp, mollum tutup öwre däýmeli ece. Vay bolýaly, senim arsız olaýdyň ýöne. Şolam iýle ütgeşik çalanyk. Ütgeşik ece. Vay gowda ütgeşik bolsa, hemmekşiň çalýan zadyny kim çalyp bilenok? Ondan senki näme gyz? İki günden öz başyna bir sadyna tap gider bararsın. Yeni mendir nämen dinlejek. Ondan mara şu çakaçelli öwrenünce dinlenje dadym dinlejek. Mundan soň başga bir sagyrany çalyp öwrenjek diýse näme deýin ha? Dogurdanam, beterinden saklasın. Merjen, men täze sadyň üstünde işläp görün. Hawa, hawa. Şeýlemi? İşläber onu. Şu Merjen, waltal çalıp durmasan mara. Elden çykýaby. Hawa, hawa. Bir de mara şunu wagtal dinläp durmasak, bir hili bir zadymy ýetmeýän ýalla. Hani bir Merjen çayım getir, on soň men sana aýdymam aýdyp berjek. Ece, aydym diýämi? Howe? Vay ece. Kakyňdyr da. Wah, gowy yerle, gowy. Ýöneş merjeni halamok dagy. Bir hil ulumsy, köp gürýä özüm. Öde mara, gaty öwünjeňle gyz. Ay, her kim dinläp ýörmesene. Derew uğruna çık. Yaşlar razymy? Vay, kakasy diýenimden çykýarmy gyz, ogly çykarýaly. Men bir karara geldigim, bollugdyr da. Garly diýene. Hawa. Biz Selvem jaň edip günümüze goýanok. Selvi, hani nerdeýsen? Ine. He. Ha Selvi, hay Selvay. Çeppe, şoň maşgalasy. Näme diýär olar? Vay, çeppe sen özüňe duýdurypdyr ha? Hawa. Ha, näme diýär olar? Gyýdyňy dileýär, näme diýeýin? Çeppeler boljak bolsa meňe garşylygym ýok. Gaty gowy yer olar. İlki bilen gyýdyň pikirini bil. Özleri odal biri-birini tanasa tanaýanram olar. Çağa kalara görüşýärdiler. Indi biri-birilerini tanarlar öýdemok mene. Güllere oglany görsem, gürleşdim, akıl huşam yerine bolsa, siziň diýeniňiz bilen boljak diýip durala. Ha bolupdyr da. Näme bolupdyr da? O çeppe barada gürrüň ýok. Hawa. Ýöne soň aýaly bara maşgalasy, Selvi. Şon halamokda. Anamçy halaň o. Durşy bilen gip bir gürläp başlasa goýanok. Bir gürleye, üstüsüne de öwünje. Meň oglum plan, meň oglum pasmatan, üstüsüne de bara. Meň adamym başlyk dip honnon bersi. Minne hasaba dolanok. Howo, bir gürleye goýanok. Be, sene maz gurlaň owa. Vay, garly, men näme gürleýänmi? Şu ýatyr kaňa gurlaň o. Vay bolýar. Bar onda, bar, men gittim. Sagaman var. Garly. He. Vay, telpen gyşykmy? Ay ýüregimi ýardyň aýbar. Be. Bar. Bar sagaman git. Garly. He, näme boldy? Köwsüňe ýa. Başaga ýetdiň da, Merjen başaga ýetdiň da meni. Bolýar, sagaman var. Kaka, yan torbaňyz galypdyr. Ay başaga ýetdiňiz ay. Yerlerini kimden sorasam öwýä welin. Ýöne tanap ýöremsoň, Selviň güller janyň gaýnynysy boljagy ýadyma düşenne bir hili dary berýän ýagyz. Wah erwedem dälle. Honnon bersägi. Onsoň mara durşy bilen gep. Oturup gurrun etdiýsen, uzak gün çöregimen gurrun etip biljek dägi. Şu maýyn tapsa da öwüne uğraýa welin. Janymdagy ýany berýärdi. Näme gerek şoňa şeýdip öwünmek ha? Vay, bolýarda. Hawa, ogly, şoň üçin berýän menem. Ece şu tamam mana ola öýlenmeken bir toy etse de gitjek gel. Vay can oglum. Ece onu men sana ýok diýme aga şu tamamlaýyn onu näme diýsen sen diýeň olar.
Ije onu men çizgime yetişmeli. Wahy. Ije aýtdym men sana. Uy, aýdyňda näme? Şu tä radylaşýançaň goýmajak maçynlar. Şula doğru oğlum. Eceň bir başlasa goýmaýa oğlum. Gogusy boýnollyk dynay oğlum. Menim hemişe şey diýdim oğlum. Ay kaka, äsetin beýleksin bilmeseň, näme tanışmaş gala da. Uy, şoň üçin görüş tanış diýende men. Menim saňa görkezmene berjek bolamaga. Ije bir gezek görüşüniň bilen bolýarmy? Bir gezek görüşüniň bilen kanagat etmeýän bolsaň, 2-3 gezek görüşäýin şoň bilen. Kaka, mene bir küçükdek görmem tanap bilemek. Vay, barýaka tanar ýörersiň da jan oglum. Hana kakyň kiýmidem, toý dönen birje gezek görüşdik. Onunla da gürleşibem göremzokdyk. Ana, şonda da görýäňe, agdy birje, äbede jüwe bolup ýaşaşyp çykýar-da. Şeýlemi kakasy? O bir hil düňäýdim. Bokurdumda bir zat galan ýaly. Oğlum, eceň doguraýdy ýa. Birine agdy birje ýaşaşyp berdi. Şondan gow çykalga ýok kakasy. Gülleriň, çar kakaň dukanyny işleýänden oğluň habar barmy? Ýokla, garly kakaň dukanyna bar gördüm näme ol. Onunla şey diýeýin. Çar kakaň kompýuteryny düzeltip gaýt diýeýin. Ýoksa gürledeni, işleýmesin. Gaturlamy oga men şuwa. Gaturlaýaňa. Bilýäňä men ýaş wagtym näýle aýdym çuwalanmy? Bilýäntiň nähil aýdym çyzdyň, ýoksa gürleýdi onnoda. Ondan näme diýin nisene şey diýeýin. Çar kaka kemira kompýuter tap diýeýin. Şola gowam mordy. Kompýuter diýsen dururlugy ýokdur. Derrew gider. Men onu gider ýal ederim. Bolýa ýoksa gürleýsene, ýöne gaýryp dursunla. Sesimin çykşon ýaly. Bar, oğlum çağır. Bolýa gaýgyrma, häzir çağırýan. Gaýgyrma, gaýgyrma. Uy. Olçun bu göňüne degäýmegin, eşdim bir zatlar diýişdirip, öküle däýmegin. Men oğlum bilen uruşjak diýmek saňa. Oğlum çağır aýtjak bir zat diýe. Bolýa diýen, bolýa çağırjak ýoksa gürleýdi. Görýän öýde kiňem göwni etip gitdi. Sesiň näýil ogadan näýil. Kakasy, anha olçum çağırdım. Geldinmi? O kaka. Näýil işin känmi? Ay bara da hemişe keler ýaly. Arasynda wagt tap sar kakaň dukanyna barıp gaýtmaly bardyň. O täsin mebellik çar kakamy? Howa? Ýaňsaň etdi. Kompýuterlerine bir näsalyk barmy? Näme? Şonu bejer gaýt diýdi. Bor kaka, bir boşaşsan barqaýda ýa. Boşasam däl, boşamasaňam barq gaýt. Men taň ýoksa gürleýdi diýdim de. Gaýgyrma oga men şuwa. Bolýa kaka. Barq gaýdym, maňa jaň edersiň. Bolýarmy? Borla kakasy jaň ederle. Oğulcum, kakaňdyr da düşünýänsiňle ýagdaýyny. Şeýle dälmi? Ýüre oğulcum, barq gaýda aýsana bolmy? Ýüre oğulcum. Aha, gelýäljigim. Näme gerek? Ertir şu dükana minemekdi. Dukana? Haýsy dukana? Çar kakaň dukanyna? Hawa. O taýda näme işiň bar sen? Men hem şogydy göresim gelýär. Haýsy gyzy? Gülleri, sen şogydy görmäne barýaňa, ýa bilen ogummy? Bah. Meş şokoladal bar özüňe meşleň et. Sen ýa işden gelende de berdiň a şokolad. Alaljygym, sen muny aňarýan bilen adamlaň. O berenim işden gelenim däp berenim. Amyny bolsa, sen gowdadaýdan üçin. He, näme? Gülleriň ýanyna gidýäňe begent berýärmi? Bar jygyn sen sapaklaňy taýyn näme dady biljek bolma. Bolýa. Bah. Bulan garaçyna. Hani göreli wakaly.
Meňeme ente gyz bardy pikir etmejegim garaçynymdyr. Onu özün gayrat et çar kaka. Döwüre kompüter tapıştırsyny oňoru bersin. Nesip bolsa işler urukta toy payın menden. Nämäni? Ay çar kaka, işler urukta galan meseleni soň maslahatlaşar. Bolýar çar kaka. Hoş sabara garaşýar. Penjek diýen bolup istäjigem ýok ýa-ha. Aňruçy etsilbirseme zoramyzy meňleşer. Kerhil uzyda adam bar ýa. İşlemeyen kompüter nereden tapayın men? Bir zat diýdiňizmi başlyk? Demele bizde işlemeyen kompüter barmy? Kompüter. Bilmedim başlyk. Men kompüterime gowy işleýär. Sen ki işleýärmi? Onno şonalar. Başlyk, o nähil men kin alaýar? Bizde kompüter gerek-a? Kompütersiz bolmaz-a? Seni kompütersiz oýjak diýen ýok. Wagtlaýyn aljak diýen wagtlaýyn. Taňa da ol işlemeýän bererse. İşlemeýän kompüter näme deýin? Ertir ştaýk usta gelýär. Kompüterler alyp giderler. Şon ýalos. Özüň bir zat etmeseňe bolmaýar. Bir hillämi? Hiç ilemden. Öýdäkler hem bu zatlary bilýärmden habarsyz. Meni muňa çekkolan habarsyz bolup işim çykyp berme dostum ýeren adam bilýärmi? Senem näme Resulcan, bararsyň çar kakan kompüterni oňorursyň, gaýdarsyň da. Ay, bilmedim de. Özüň gidip şo ýysyna gaýsaň oglaýmasa, saň urçda öýlenýän aýago. Sen gidýärmi ýa gidýän şonu aýtma. Ay bolýar da. Hawa, salgyňyz allym. Edil ýarym sagatdan barar. Hawa, sag bolun. Salam. Salam. Çara ýernem ka. Hawa başlyk müşterileň ýanyna. Ha, bolýar. Başdan suçdam bolýan. İçiň noş bolsun. Sag bolun. Salamu aleykum. Waleykümselam. Gel han gel. Çara, sizmi? Meni Allah durdu uratdı. Kompüterim näme bejermeliydi bolýan. Allah'dır durutdy. Hawa. Ha, sen näme adyň näme? Resul men adym. Resul. On öýde gelmedimi on? Hanol. Gelmedimi? Kısa iş çıkıp meni uratdı. Şeýlemi? Hani kompüteriňiz gorkadan deru bejerip berey. Nämäni? Kompüterleri. Kompüterleri? Kompüter bejerýän men. Yo, ol bejermen kompüteri bar. Ýöne bir kidar ol 3-4 tane var da diýär. Geçirilýär mi? Hawa. Yürü lan, yürü. Gel hani geçirecek. Resulcan, ine bir aşın oňarym oly. Hani ine Urkuşdan tuva getirecek. Bolýar. Häzir. Salam. Salam. Kompüteriň hemisi işlenýär. Kompüter aram doňaýarda. Ha, bolýar. Agyz güller, Ho, Allah'lanyň bolşy nähille? kime diýäňi? Ýangelle. Ustamy? Ussameň därmi? Niýe mollugy? Bir mundam gözüni aýyrman seretýär. Oy bolýaly üns berme, ýör gidel berden. Ýör. Ey, ceppe. Sana bir gep ba. Men saat olman kim boldun ay? Men işim bitip barýar ha. Ýöne senki bir hili bitmejek ýaly. Neme ol Allah durdan bol ýöne başga bir beripdir ha. Ol ýöne iş çykypmy, näme mi?
O nähili? He? Başa birini yan. Yöne vara. Tuvelime kompütera öktekene yok. Eyyama bir kompüter oğurdum ol. Beyik bin Aqsut karxanası dinleýä. Salamu aleykum Gadam Çarewich. Howa. Bolya. Sowda merkeziniň guruluşy dowam edýär. Başlygyň habary bar. Sileglamaly. Ökdişkärlermi? Bolya. Sağ olun. Sileglamaly diýär. Kimi ködürlesem kam? Allah durduýny, Resul ködürläň. He, çepem şeyle mi? Onu men häzir ýanyna baryp hemmesin jykmajyk aýdaryn. Arkaýyn bol çepem. Men häzir barýan ýanyna, häzir barýan. İnim diýene. Bu taýda bir ýalňyşlyk bar. Ýalňyşlyk? O näde ýalňyşlyk? Ýalňyşlygam därbi. Bu düşüşmedik galy, düşüşmedik. O näme düşüşmedi? Düşüşmedik boldy o be. Allah'dır duara, sen bilen biliş yaşayan, o biliş yaşayan oğlan. O bolya, ol uğrattınız mı onu? Howa başlyk, yarım sagatdan barýa diýip aýtdym. Bolya. Han dowam edýdini? Şeýlelikde kebelek stoly. Sara, ýöre berjek. Uy başlyk, bulanmara. Oho, barantyk. Bular näme bular? Bulary görjek kämi. Oňaryp berjek diýdiň äden ýani. Ay Sara, muň işkän erti halifam bilen gelmesem, hökman gelermen halifam bilen. Ýöne gelgin. Baram. Sa şekkämi? Ýa, sağ olun. Bolya bar. 3 görnüşi. Ben ayırsam oğlanmasa men pikirmişim. Başlığın berk tavşıranır da. Böyle de şuturursun ya yaklarlar. Bolya. Ha? Gitmesek bolmaýa. Mene halis başalyp çykyp bilenmek. Bolmanyna kimin bir tap ber? Ay Resulcan. Sen hem şatak gidesin gelip duray. Näme gördün o taýda? Bir boynalan adam soňuna çen dyňasyn melýärde. Bolya. Daýar. Bolya. Hawa? Başlyk, gaty gitse 2 sagat çyk. Gaýrat edäň-de, yerime de sadaby goýdum. Gaýrat edäň-de başlyk. 2 saatdan gelerdiň. Arkaýyn boluň başlyk, 2 sagatdan gelerim. Bolya oğlum, gayret edin, işte. Alo. Ha, çepem. İşe biter diyen. Ha, bardı mı? Olara geldiler. Allah durdan mı abi? Ayıp ol, ayıptır. Gürleştiler mi? Olsunlar biller yanre. Nemedim yani? Sesin çıkan okla. Çeppe, näme diýe? Gowurypdyrmy? Ey sen park gitsene o, naharın yan ya. Naharın bilen morsana. Şendenem daha sorar ýalle. Yo, sana diyem oklay çağır kakın. Kıydı ne ahir gördü ağam. Hiç ilem onu? O neydi? Kıydı yok o, kıydı yok. O neydi? Neydi kıydı yok o? Ruhsat soradı, onu benim ruhsat vereydim de arayı. Ağamcan, dondurma alıp bereýde. Dondurmayacakmyjym? Yer. Näde aýdyň jigim? Näde
işledin Jigimcan? Bağışlarsınız da. Maksigim ön mesele daimella görmedin mi? Jigimcan niye mi işledin beydim? Bakayacağım ön mesele daimella. Seni häzir kakamaydıp käýeden öýe bir var ali? Senin nuştak getirmeyen. Yokla, cigimde günah yok. O näle günä ýok? Men görüp oturna, o sen itde. Jigim dogry aýdýar, bağışlarsynız da, jigim günäkär. Ýür, sen öýe bir var, saňa mazalja görkezern. In nuştak getirmeyen. Seni kakamaydan eşitdiňmi? Allah durdu. Men şu tassaman merdan ölçü orkaz qaydayn. Başlagyň taýin etdiň tassamasy kompýuterde duranlar. Böyle. Allah durdu. Armada. Bar bol. Näme pikir etmişsiňler? Bu ýyl kim? Güller arada sana saly berilen gyza şu. O gerek. Ay boljak. Ben näme sebäp diýlennem. Sen olmadyk bolsaň güller bilen tanışmançyk geçerdim. Sen hakyky dost. Ay yokla. Näde aýansyň? Ýürejigime ot basan bolsam. Ma geregem şoda. Gel, men sebäpli şular ýalgy Resula sataşaýmanymy diýsene. Men bu zatlar näme edip bilerken? Wagt çağalykda hyýal aýaz wagt ýazyp ýerip bolýan bolsa, wagty ýylyny aýyna gada täzeýleçen gülleri men kedip berdiýerdim. Aýynly güller barada diň arzu edip görmeli bolaýmasam, iň uzun ýatdan çykarmak gerek. Ay çykaryp çykarmaz ýaly näme baray? Bar ýok bir gezip gördüm any. Men dogry denekinimlay. Ine taslama barada pikir edip bilemem. Şaltyrak ýatdan çykaraýmasam, bar zatdan goýjagyn meni. Seret bärde gapylar bar. Şu gapylar daşnaçylar ýaly bolsun. Bärde basganjaklar bar. Şolaryň arasyny giňeltmeli. Aynalar daşnaçylar ýaly bolsun. Ýöne 2 gat bolsun.
Resul işlenget, men telekeçiler birleşmesine gitmeli. Alo, salam alaikum Sara. Men arada kompüterler vezek qaytdyma? Hawa, Resul. Neme? Goşlap durmu kompüterler? Ay, injalman sana daýdym näip? Biraz wagt geçenden soň beceren attymyz gözden geçirip gaýdýas. Ha, şeýlemi? Baraýyn munna. Boram. Bolýa. Halla durdum men 1 saatdan elerin. Dursana, nire var ya? Yüzüň dagy näle? Dost, men öýnünde maklay, nire var ya? Çarağın dukanyna? Ýör menem gitjek. Ay, Janow, men işli var ýan ho. Menem kömekleşäýin mundan aňa men soňa wagtym. Ay, doğrudanam kompüterler bejermene var ýanlar öýdýänmi? O zatlar ýöne güller görmene bahana ho. Düşünäýde senem var. Resulini bolly besetsene. Oyun sen ýadyňa düşýär. Men garaçynym. Sen oýunyň içiniň meni ýan bilýän. Onu soňam, men nämişlemde saňa näme? Taslamaň bilen bol berdi. Mundan öňe gyýlar hakynda pikiriň soram istip bolanokdy. Hey, inni bar zat ütgötde dost. O näli? Doğrudanam saňa şon bir zada bolýar. Ne kötü? Ho, o näli ondan? Kim? Güller. Ay, şu wagda hiç hilemde hawaram ýok men ýadaýymda. Ýöne ulaşan bolýar. Näme ulaşýan ondan? Ay, hiç zat barda diýsen amalja. Şaka seni gyýylan ulaşmak beýle kynnyşman dost. Ananýarmy? Ýöne basym hemme zat ütgär. Ýör onu menem gidaýyn. Ýör. Vay Jorojan, şu birini öldürecek bolsaň saň öldüräýsen dägi. Bazarda dellal et goýaýmaly. Vay beýdiýer ýaly, öwün zadymyz ýokla. Ýöne mene bolşun aýtýan gyýdymyň. Entek öwün maşlamok mene. Uy. Öwür ýalydyr öwýänlerin. Vay öw Jorojan, öw. Öwseň öz geljeki gelinimi öwýäňi. Menem öwünjek bolsam görmändir omoga. Vay öw dogan öw. Vay on kynçylyk ýok Jorojan. Ýöne men wara öz çagam öwmänken halamok. Ýogsam dagyz Allah durdujanyň kompýuter bejerişine göräýseňiz, şu brotronna da kompýuter söküp dizip otyr dagy. İşteşleriniň bar meselen diňe şondan soraýarlar dagy. Oglum bolmasa da gymylabym bilen oklar da. Sportyň da tilim görnüşi bilen meşgullanýar dagy. Öýde da medallardan ýaňa asmaga yer ýok dagy. Şu aýsaň aýdy oturmaly, öwseň öw oturmaly bol ýöne hiç öz çagamy öwmäni halamok da. Agy, şulaňam soňky wagtlarda bar işi biziň dukanymyz bolýarlar. Ne bileýinne, işlemeni goýanoklar özlere. Şu çary kakada soňky döwür tanışlarynyň kimin kompýuteri bar bolsa bejerdip çykdy da. Başga müşteri tapýanlar da görürler. Biziň kompýuterlarimyzyň şaýlaryny alaýmasynlar birden. Bolmasa ýakynraklaryna baryp duraýlymy? Menem maraýynmy? Meni közüm durmaýynda ýanlaryna. Ýör. Bolmasa barmaýarlar. Ýörsene. Göreň, goloýumdan delmeler. Düşünmeler näle? Nirde gördüm käm gyz men muny? Näme diýdiň? Şul oglany öňüm bir ýerde gören ýaly bolup durna. Ay qoýsana gyz, ýaňaýda otyrdyň, gatnap işlemeni goýanoklar diýdi. Oňa diýemoklagy aňyrka diýdim. Bärki näme aňyrkydan kem gelýärmi? O näme öňüm gelýärmi?
yaşadı mı kağı? Yaşanyalı mendeş mi ka? Ondan şu yengemin birliği, şekerin yarısının birliği hata eder. Yüğüp almacağı dandırıyor onu. Arada gelini dağın birden rahatlamaz alırdı o. Şuna da canına mı alıp görsün o dostu. Mene bana derdim aytyan, bana öz aladası. Bolyalı dost. Koy sen diyenin olsun. Dur, can ele. Oho, gel Necem. Alo. Mebel. Çağır kakan dükkanına geliptir. He, şeyle mi? Bolya, bor. Oho, bula sen dükkanına mebel gelenini ikimizden hem ön gülüp bir oynayalım. Yengemden tamam olur. Geçer zan kaygı gassaba yağ diyenler de anonla mena gittim. Sağ ol yengen alıp gelecek. Gittim bor, sağ ol. Sen şeker mi? Gel içeri. Salam Güllür. Salam. Sen men adım nereden bilýän? Tanımadın mı? Arada kompüterime ol kayıttı mı? Yo, ustaluňa bildim welin, adım bilýäniň geň gördüm. Umumana men Kerim arkitektor, usta däl. Ýene çarkaka kakama haşdydan soň bar bejer gaýdaýdym. He, şey diýsen asıl bolasa diýýänle kimin kompýuteri bar bolsa bejerdip çykdy başlyp. Ýene şola kimem bolmady. He, näme? Seni gördüm. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin molfon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin molfon yar, bağıtlı. Fin gözüm açtım bu dünyada. Bu elimde finin yakin yok bana. Yanımda bol fon bağıtlı, duyan özümü. Alya dememi fin bile, aylanalı bilecek. Gel bile. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Ellerini kafamda duyan feyvimi, fin feyani, duyarım diline khili feyani, benim seni, fin bile, aylanalı bilecek. Gel bile. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı. Başka duygu gerekten, başka duygu gerekten. Yanımda fin bol fon yar, bağıtlı.
Başka duygu gerek değil, başka duygu gerek değil. Yanımda film olsun yar, bağıtlı, bağıtlı. Başka duygu gerek değil, başka duygu gerek değil. Yanımda film olsun yar, bağıtlı. Aha, Resul, senin berdi mi? Bu kime? Özün gowul ýa dost. Haçan şehit berjek aydas. Way, men näme etdiň? Sen şonu gowurmaýan bilýän-a? Ne bilýän? Resul, senin içenin mille aradan ayırlay dost. Ol seni gowuranak, meni gowurýar. Sen näme bilýän? Bolşundan, hereketinden bilýän. Men ýöne birazjyk gijirak duşaýdym da ama. Sana bolsa gitdiğime uğurum tapanak. Dost, halis özüň ýigrendirmäkäň aradan ayırlaýyn. Menim on gowurýan. Sen gije alyň. Gowsy özüň aradan aýyl. Utulaň boynuňa alay, Allah durdy. Men şuna ona gül berjek. Hemme zat gowulup bolsa näme? Söz aýtjak. Sag bolar sul saklap bereniňe. Ey way. Salam Güller. Salam. Bu güller sana. Sağ olun. Salam Güller. Uy Resul, senin berdemi? Howa men sen ýanyna elim. Özmem gül alyp beldim. Ýöne bu men gülmak sana berdi. Aha, näme diýip dursuň? Ýa jalmadyň men ende şu çemeni. Näle bolaypsyň? Bar öňe dilşiňmi şu? Oýun sen edýäň o, bu men çemenim. Sen özüň gül almakdan geçen men getiren gülme dawa edýäňmi? Ondan şolar ýar gül gowurýan bolsaň, erti sana da gül alyp berýärnos. Sen ilki gyýda güle bermän bir oňar, onu soň maňa urla. Wa ey bolşuňyz näme hilsidiň? Maňa siziň gülüňiz gerek gel. Güller. Güller dursana. Ne dost, sene maksadyny etdiň, muna uraýdyň. Al. Ben beçek olmadymy? Dostumy kömekçek bolup barda bulaşýardym etdiň. Güllerjan, gyýdym. Biz selveme ara kugurrun goýa bolin. Sen pikirin biläsek diýen. Nime däýje? Aýtdym men, özüni bir göräýsem-de. Way, görüpsiň? Onu da telim gezek görüpsiň. Ya halamadyňmy gyýdym? Halamadyk bolsaň arkaýyna aýdaý gyýdym. Zorluk etmers. Way, haçan görüpdirm men onu? Gyýy. İşiňe 3-4 gerege barypdyr. Haçan? Sandan sonra diýseň sonra aýar. Kompýuteryň bejermeme gaýdyp dur. Kompýuter? Wi he, bar döde işi 2 sany oglan. Ýöne olan haýsydygyny ne bileýin? Way, özi iş diýmedimi? Öze kakasy gürleşipdir başlygyňyz bilen. Kompýuteryňyz bejermek barada. Ha sonra diýseň sonra aýaryn. Way beýtmäý däýje. He? Inne näme pikir öçümdiň gyýdym? Billim haýsydygyny. Bor gyýdym, düşündim. Men şey diýip çyk aýdaýar. Hawadas. Sen bu da rüşwatam düşünerçi bolmadyňmy? Düşündim dost. Ýöne
Sanki ırdatlar vardı aydıp bermeli. Yoksam ikimiň aramyz bozup bar ya. Şoň üçinem men seni şutaýyk çağırdım. Bäh, näme zat? Aýdany. Berjek gurulma uzagrak dost. Sen onna hysgyraja duýdaý dost. Ene, dinlonna. Gullerli urunga näle golan özüň owulýan. Owa. Sen özüň gitmejek bolup gulleriň ýany meni urudypdyň. Ýadyňa düşýär. Sen barmanyny eşitip dukana ejeň bilen kalkan bardy. Şo ýerde de biz seni guller bilen duşurmak üçin bilelikde hereket etdik. Ilki bilen ämen etmeli zadym seni eýdip beýdip dukan etmelim. Ýöne bu diýenme etdim. Ýöne şoň dukanyna gulleriň ýoklugy sebäpli ikiňi duşmadyňyz. Şondan soň dukana seni eltip bolmajagyna gözümiz ýetdi. Şoň üçin biz seni oň ýanyna başga ýol bilen eltme ýürümize dugduk. Gullere aşyk bolan sırap oň suratyny kompýuteriň ýüzüne goýdum. Uzak gün seni onu syynap durar ýal etdim. Onsoň gulleriň owadanyň öňünde sen durup bilmejeňi özüme ananýadym. Siziň birek biri üçin yaradalaryňyz tötenlikden selýäkde duşanyň suud edýär. Ana, şolan biziň işlemimizi ýeňilleşdirýärdi. Sen biziň çakylşymyzdan tez tora düşdüň. Soňuna möýdüň bilýän. Bu zatlardan gulleriň hiç hil habaryň ýokdugyny aýtmasam özüň gowulýan. Bäh. Beýle zatlar olup geçdiýsene dost. Ana, şonuň ýalara. Galana näme? Özüň bir zat dersiň de. Armaň da. Bar bolun, özüňde barma. Näýle kompýuter bejeriljekmi özi? O, adar şu jaga ýerinde gaýnadyr onu. Adar bolup barýan. İşimizem kompýutera bagylla. Bol adar ne diýip berýän. Gaýrat ediň da onda. Gysaňyz özüňizde bolsun. Bu ödegem ýüregimdäkini aýdyp bilmedim de. Şeýle Allahdyrdy. Köp ýurtdan barylja. Hormatly prezidentimiz binagarçylyga ul üns berýär. Bilýän özüň. Şoň üçin özüň sen boljak. Arada taslamağın başlyk gowgurdy. Wah, men garşydan Merdan Nuriýew. Ýöne Resuluň arada taslamasam başlyk gaty gowgurdy. Başlyň ödem aýtdy arada. Onu soňam ýerine men uradyp dursaňyz, oň bady gaçmazmy? Ondan şolay ýar saparlaň işte öňe düşük döredýäni özüňiz de bilýäňiz. Bäh. Sen dostuň bolýan. Ýa-da galasyň gelýär. Ýok, Merdan Nuriýew. Men bar adam taslamam diýmek. Hany bolýar. Resulüm başlyk bilen guruluşyp göreýin. Sen işläber. Tögeleme. İki ayaklı iki ünlü diýlenine. Agtajagym düýnem çagydy. Eýdime düşürýärdi. Anhaýyny ýigit çykdy. Nesibedenden sağçylyga gitmeli. Durmuş gowulanyna aýgynyň nädik geçýänem duýuňokda. Bugünlerem görmek nesibemde bar eken. Muňa da şükür. Nesip bolsa ojagma şaňyrdap aktyk gelinim geler. Şeýle owadan jaýlarda ýaşap, gow durmuşyň süýjüsini datyp ýaşamagym en üçin bagdagyryn. Şeýle bagty bolsa arkada ogul berdi. Öz halkyna döwür-döwranly günlerime oňan, arkadagly döwürme boýsanyp ýaşaýan. Bagtly durmuşy bagşeden arkadagy ogluň ömrü uzak bolsun. Tutun maktatlary hasyl bolsun. Garly? Garly? Niret gaýgy? Garly? Ho. Garly? Ha.
Häber emelle, härleni ber gıygırıp ýörne men saňa. Köp gıygırdyňmy? 3 gezek gıygırdım. 3 gezek gıygırdım. Ine şu 3 gezek gıygıran degelen bolsam, täze 2 gezek gıygıran degelen. Ondan soňky ýyl 1 gezek gıygıran degelen. Ondan soňky ýyl ýöne ümmüle geler duran. Hawa. Vay şeýit gaýrat et. Bola eliňe sadyň alyp durma da, häzir gudalar gelmeli. Geliversin. Can ýaljak çağalyk dostum bile garnaş bolýar. En tek näme görýän sen? Gerek bolsa çeppeğde aýdymam aýdyp berer. Ýür. Sen Ýür. geçäýsene. Ýür, geçäýsene. Ay geçäýsene. Sen geçäýsene. Borada. Ýür. Ýür. Baskadam diýdäm üstüne keýgim awjyp basan aýjyklaryňdan. Bäli işleň näetdiň diýiniň Resul. Salamu aleykum Merdan Nuriç. Wa aleykum assalam. Owmy ýagdaýlaňyz. Resul, hanen täň giden okmy? Alsam gidiýät nefip bolsa Merdan Nuriç. Ha, şeýlemi? Gatygy, işim uğruna bolsun. Gahrman arkadagymyz siz ýaly ýaşlara, ul anam millerýa, türkmen binägerçiliginiň şu günkü gülleşini, görkana geljegini dünýä halklaryna gurrunlar. Hani, bolýa, sagman gidip gelim. Bolýa sag bolum. Bordos, işiň uğruna bolsun. Sagaman gidip gel. Agay senin tegin taýar dälmi gyz? Gelinler, o näme başagay bolup ýörsiňiz? Boluňa çaltyrak giýjäg almalyňa. Boluň diýen, bol basymrak senen. Agay bit taýarlagay, şu iltimi taýar bolsa. Eltijan men taýyn, ýönüşlüň gaýsyndan zamkam. Agay şu daňlanyň köýnüňle reňkdeş eken bolýar şol. Bolýar. Vay bolary. A geline, boluňa çaltyrak. Vay bolary, bolun. Enejan giýjäg alýanda wagt bolla giýjäg alýanda enejan. Nesip bolsa ýoly düşürse oğlum. Han saçak. Giýjäg almar oğlum. Bolun çaltyrak, bolun. Uy! He, Süýjü kökü ýatdan çykypdyra, vay! hey, onam bir ýatdan çykaryp bolarmy? Men size hiç da ýatdan çykarmaň diýip aýtdym-a. Ýörüň, bolun. Uy! Inni näme boldy? Çeppe, kaka. Hakam hellenme ulagda garaşa tirse. Ýörüň. Nesip bolsa bosogadan ýaşy niýet bilen çykalyň. Sözümiz bir alynsyn näherne. Aha. Alo, ho Resuljan. Gowmy ýagdaýlaň. Uğratdım da şu wagt, gow täzeligim ma. Ay nire diýen ay dost. Ejem dagyny gullörleri uğratdım godaçylygy. Ho täzeyle hemme jeň toýa çagyrýan. İşdemisiz? Bar waýdaýynda begenjimiň çägi ýok. Toy boğun arkadalı diyarda Bahtiyar ilimize asuda mekanında Toy boğun arkadalı diyarda Bahtiyar ilimize asuda mekanında Gelin boğun hemen toy boğun Şoğun dine yüzü Toy boğun Boğun toy bahtiyar ile Toymada gelsinler hemme Şatlık şoğun dine yüzü Toy boğun Arkadalı diyarda Bahtiyar ilimizde Asuda mekanızda Gelin boğun hemen toy boğun